Şonky tarih 1398-nji ýylynyň 4-nji aýynyň 4-i güni. Şu gün biziň öýümizde merhum Halipa Nurberdi Golowyň ogly Gulmergen hem dädesiniň at taklany biziň öýümizde mehmançylykda. Halipa aýdy bersenini. Sağ ol. Ne? Sen ojaňa geldik. Döwletli ojaňa geldik. Sağ ol. Sen Allah agdy berlik. Çağalan arasynda, maşgalan arasynda bir-biriňe Allah'dan agdy berlik dilek edýän. Ay men näme öz durmuş şertimizden ýol ýordamydan aýtsam Gulmergeniň 6 gyzy 2 ogly bolan. Dädem Nurberdi aňyrda galyp ejekem ogul gül bilen Kur'an mertedem paýyr 2 dogany İran İslam döwletine geçen ay kısmatdır da. Urban merda daşly burunna. Indi ejeken de Hayır Hoca da aýraja düşdi. Ogly batdy, sadanna dol amagelli. Amagelligen. Hawa. Kur'an mertedem daşly burunna ogul güljege Hayır Hoca da eterek hajyň maşgalaty bolan. Ondan ne kısmat Allah nesibimiz çekip yaşlılar görüşmedi de neki devletin hormatly prezidentlerinin katnaşmagyna, alaşmagyna ne katnaşyk boldu dogalyň arasyna gelýän. Sen hem öýüňe Allah nesip çekip sen devletli ojaňa geldim. Sağ ol. Näme inni dogalymyz bilen barışyk gelişip dur, gelýär, hal ahwal soraşýar. Sen Allah görüşip dur. Toýlaryna gelýär. Gawullarına da gelýär. Ýagşy günde näme men gelen wagtlarymda 92-nji ýyl açylış 93-den märi gara gelip doganlar bilen ara gatnaşyk taklapdyn. 8 sanyk Kur'an mertedenden 8 ogul 2 gyzy batdy. Indi näme durmuşyň kanuny Allah Taala'nın emri bilen 4 doganma paniden baqa göçdi. Indi 4 wa 2 aýallygym jem 6 wa men özüm näme dogrym. Ne iki erkek doğan Nurberdi'den bir ondan da O Safar sen doğanyň näme? Safar verdi. Safar verdi. Ağam Pahir. 2003-nji ýylda agyr ketellen dünýeden aýt 57 ýaşyň içinde. Ruhşat bolun. Amin Allah. Dogalym aýallygym özümden ul aýallygynym ne olam. Allah'ın emri bilen o da ağır dertten 13-nji ýylda dünýeden gaýtdy. Onun kiçi aýallygy, 2 aýallygy ma olaram häzir gelip ýojan Allah. Bir Krasnoyarskada, bir Ýaşlyrda boldy. Etrekde, bir Krasnoyarskada şeydi ne bilem Nurberdi gullar näme ömür geçip barýar. Durmuşyň kanuny Allah'dan emri bolsa näme? Göçmeli amyndan ýalançy dünýeden. Adam şimdi amali biline yemeğe durmuş yolmuş şehirler. Önde hadır. Geçen yılın ahırından meri 2018-nji ýylyň ahırından meri hormatly din çalışdy. Oňa näme şey? Ara göwnüm islete dogalym arasyna gelip gelýän arasyna bolyp din çalyp şular diýdarlaşyp gelip gidýär. Gawda Halipa sağ ol. Neme ne sene özüň Halipa bagyşy. İran'da köp toýlarda sawdyň dinledik de radioda telewizorda de ne sesin goýup berilipdi aýdymlaryň. Ýöne senden başga da Halipaň öz neberelerinden aýdym aýtýan ba, aýdym bilen gyzyklanýan ma, aýdym saza. Ýok, Hudaýa şükür ne agamyň ogly habar berdiň ogly arad berdi. Şu medeniyet ulgamyna işlemede de halk köpçüliginiň içinde döwlet çärelerine çykyş etdi, tugeleme olam ne kör hogly agamyň arad berdi gowulup diýip gara ne halk arasyna çykyp aýdym saat söhbet edip ýör. Ne otaň ýene de gowanmaly adam, gowany aýdýan adam. Dädem öz ady şuat Neftdagdaky ýörüý töleşdirilen Sungat mektebinde okaýar. Telewizorda alşyny gördük diýip maňa da aýtyp bergen. Mende baş wagt men ýa görkezjek boldum saňa şonu. Ba özünde görübem dun. Tugeleme onam şo at taklany ha. At taklany Nurberdi goýup diýip çykan halkam begenip jaň edýärler günem won gözleýän. Onun kiçisi wa tugeleme. Olam
O gün bir Gumdağda tuvalama bir ilkinci gerek evinden göberip dinlek gördüm. Bir toya varamada tuvalama ineleke şo duruşuna gitse şo yemesini sıptırmasa hevasını sıptırmani ihlas bilen yapışsa hakiki bağışı olacağını göz yetirdim guvanyan. Netip ola. Bak ara iyi ölmeyen var ya hadra Hudaýa şükür. Bir akan yerinden akarmış ağrıp ya da şolaydılar na. O şo oluyor hadra. Netip ola. Ama evvelli siz näme? Ama geldi wagşy inen Nurbert Halifan we şägirdi be. Senden habaralar nädir bir Halifan ýoldaşyrak wat be. Bu watdan daşa var ýanda bagş halky näme? Elmedama bir toýda bolýar. Sen şumat Horasan vilayetine var yani. Bar aşhana bizort diýilýär ýere. Kan ýolundan alyp kalmaýyn Halifat awal beren görüňlerine. Gelle dur netip bola. Berekedar. Bolýar taňral kaldy bolýar awal.